2018-nji ýylda Türkmenistanda döwlet tarapyndan ketgitlenen plan borçnamasyndakydan 2 az paxta we 3 az galla öndürildi. Şeýle sanlar Kronika Türkmenistan neşriniň redaksiýasyna gelip gowşan Türkmenistanyň Suw we Owa hojalyk ministrliginiň hasabatlarynda aýdylýar. Adatlyk radiosuna bu maglumat geçen ýylyň dekabr aýynda gelip gowşdy. Redaksiýa bu maglumaty ikinji bir çeşme tasdiklatmak başartmandygy sebäpli onu köpçülige bermekden saklanypdy. Kronika Türkmenistan neşriniň öz ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp 8 fevralda beren maglumatyna görä 2018-nji ýylda ýurtda 450 000 tonna paxta hasyly ýygnaldy. Ýöne resmi Aşgabat 1.099 000 tonna paxta hasylynyň alynandygyny elan etdi. Neşir öz maglumatynda şeýle sanlardan diňe ýurdun hökümetiniň habarlydygyna we munyň hiç açan resmi taýdan çap edilmeýändigine hem ünsü çekýär. Geçen ýyl ýurtda döwlet tarapyndan kesitlenen 1.600 000 tonna buğday plan borçnamasyna derek 538 000 tonna galla hasyly alyndy. Munyň 30%-ni ulanyş üçin peýdaly bolmadyk däne emele getirýär diýip neşir aýdýar. Adatlyk radiosynyň türkmen hökümetindäki ynamdar çeşmesi 2018-nji ýylda ýurtda paxta plan borçnamasynyň 50%-iniň hem berjä edilmändigini, şol sebäpli welayet we etrap ýolbaşçylarynyň ören aljyraňy ýagdaýdadygyny baryp dekabr aýynda aýdypdy. Welayet, etrap ýa-da daýhan birleşikleriniň resmileri adamlary paxta meýdanlaryna diňe hamala paxta bar we ýygylýar ýaly edip görkezmek üçin alyp gidýärler. Hakykatda ekin meýdanlarynda paxta ýok diýse-de boljak diýip Adatlygyň anonim şertde maglumat beren çeşmesi dekabr aýynda aýdypdy. Adatlyk radiosy howanyň temperaturasy 5 gradusa çenli ýetýän noýabr we dekabr aýlarynda büdjet işgärleriniň we eserleriň gowaçanyň godasyna iýilişip galan paxtanyň iň soňky hanasyny ýagny godasy açylmady gowaçalary açyp olaryň heniz bişmedik çiğ paxtasyny hem ýygmaga mejbur edilýändigini habar beripdi. Şol bir wagtyň özünde türkmen medeniýeti geçen ýylyň 9-njy noýabrynda ýurtda 2018-nji ýyl üçin 1.050 000 tonna diýilip kesitlenen paxta plan borçnamasynyň doly berjä edilendigini elan etdi. Beýleki bir tarapdan resmi medeniýeti geçen ýylyň iýul aýynyň ahirinde tamamlanan galla oragnyň netijeleri boýunça diňe töwerekläp buğday meýdanlaryndan 1 milliondan gowrak hasyl ýygnaldy diýildi. Döwlet tarapyndan kesitlenen buğday plan borçnamasy 1.600 000 tonna barabardy. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň plan borçnamasyndakydan 2 az paxta we 3 az galla öndürilendigi baradaky habarlara we prezidentiň ýurdun Owa hojalyk puwdawynda amala aşyrylan işlere nägilelik bildirmegine garamazdan döwlet baştutany öňümüzdäki ýyldan başlap paxta planyny artdyrjakdygyny hem ma'lum etdi. 1 fevralda geçirilen hökümet maslahatynda prezident 2019-njy ýylda welaýetler we etraplar boýunça suwdan peýdalanmagyň çäklendirilen möçürlerini tasdiklamak hakyndaky buýruga gol çekdi we geljek ýyldan paxta öndürmegiň 1.250 000 tonna çenli arttyryljakdygyny aýtdy. Paxta kampaniýasy Human Rights Watch ýaly halkara hukuk toparlary we global gulçuluk indeksi ýaly halkara hasabatlarynda Türkmenistan ýurdun Owa hojalygynda mejburi zähmeti ulanmakda ýylyň ýylyna tanqid edilýär. Emma türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu barada kelam agyz söz aýtman kärenetçileriň paxta ýygymyna uly höwes bilen gatnaşýandygyny öňe sürýärler.